Tualet ýok, şo taýda tualet nedipdirler diýýär-de. Ors bizden pagta alýar, nebitimizi, gazymyzy alýar. Ors bize ilki tualet getirip berdi, medeniýet oturtdy ol biziň ýurdumyza gelip. Hany orsuň gurup beren tualeti nirdekä? Hmm. Tamam, ýaňy aýdyp geçdiňiz Olýanym. Besplatная рабочая сила biz. Şony orslar biziň direkt ýüzümize aýtýardylar şo zatlary. Ýa. O wagt şoň manysyna düşünemzokdyk. Soň hä biz bizi ulanýar eken-ow diýip, soň-soň gözüň neme etýäň-de, kelläň açylýar-da. Türkmenem jahyl bolansoň okuwdanam alyp galynyp, pagta sürlüp, Çärelere sürünip ýöreňsoň okuwdan galýaň. Bir kän zadyň ösmeýär-de.